Elham suresinin sonki ayet-i kerimesine, yani 7. ayet-i kerimesine galypdyk. Bismillahirrahmanirrahim. Sıratellezine en'amte aleyhim. O özlerine nigmat berilenden yolunu bizi gönükdür. Şo yola hidayet et. Gayril mağdubi aleyhim. Özlerine gadaplanandan yoluna däl. Veleddallin, biram doğru yolundan jayıp dalalata düşenden yoluna däl. Şo nigmat berilenden yollarına bizem gönükdür. Bizem şolardan eýle diýär. Kim bu nigmat berilenler? Nisa suresinin 69. ayet-i kerimesinde فَاُولَٰئِكَ مَعَ الَّذ۪ينَ اَنْعَمَ اللّٰهُ مِنَ النَّبِيِّينَ وَالصِّدِّقِينَ وَالشُّهَدَاءِ وَالصَّالِحِينَ. Yani peygamberlerin yolu, sıddıkların yolu, Hazreti Ebu Bekir'in yolu, şehitlerin Hazreti Ömer, Osman, Ali radıyallahu anhum ecmaînlerin yolu ve salihlerin, onlardan son gelen tabi'in, tubu tabi'in ve bütün öwliyaların, salihlerin yolunu bizi gönükdür. Olara nigmat berşin ýaly, bize de şolara beren nigmatyndan ber, şolaryň ýolundan eýle diýär. Gayril mağdubi aleyhim. Özlerine gadaplananlar yoluna däl diýär. Kim o gadaplananlar? Kur'an-ı Kerim'deki ayetlerde gadabun minallah diýip bir söz geçýär. Kimler hakynda geçýär? Kassedip adam öldürenler hakkında, ya öz peygamberleri öldürenler hakkında, ya da peygamberimiz döwründe kafir jöhütlerin peygamberimiz Arapların içindenler bizim içimizden gelmedi deyip şonu görüpçülük edip şu görüpçülüğü sebäpli ananmayan jöhütler hakkında, ya da Musa peygamberi ilk ananjak deyip söz verip sonra öküzü tapan o yanlış yola gidenden regarşam Allah Teala näme gadabun minallah, olara gadaplandy diýip aýdýar. Şolaryň ýoluna däl. Biram veleddallin, biram dalalete düşen, yani doğru yolun yanlış yola düşenler diýmek, yani dalalete düşmek, yanlış yola düşmek diýmek. Olan yolunu der, yanlış yolda düşenlerim Kur'an-ı Kerim'de dalle dalalen ba'ide, yani dalle sözü bilen geçecek. Kimler dalalet yoluna düşüpdürler? Allah-u Teala şirk koşanlar, ya da imanın şertlerini, Allah'a, perişlerine, kitaplarına, peygamberlerine şolan hemmesine ananmalı bolýan. Mysal üçin birini ananmasam näme doğru yoldan jaýdygym bolýar. Ya da Üzeyr Allah'ın oğludur haşa, ya da İsa Allah'ın oğludur ýalyk sözlerim näme insany doğru ýoluna uzaklaşdyr, yani dalalete düşýär diýär. Şolaryň ýoluna däl, diňe nigmat berenden ýolunu bizi näme hidayet et gönükdür diýip dile gedýär soňunda. Indi Fatiha suresi näme diýdik? Bütün Kur'an-ı Kerim'in mazmunu diýdik. Şo taýda Kur'an-ı Kerim'in 4 sanak esasy temasy bar diýdik. Näme? Tevhid, Allah'ın barlygy, birligi, nübüwwet, peygamberlik, haşr, kıyamet gününiň bolmasy, ahiretde hasap etýän bolmasy we adalet we abadat diýdik. Mysal üçin tevhid barada näme? Başynda geçýär. Elhamdülillah. Allah, Rabb, Rahman, Rahim, bu gönü Allah-u Teala'nın barlygyny, birligini öz atlaryla geçen şu tevhid bolýar. Malik yevmiddin, şu temanın 3-nji bolan kıyamet ve haşr barada bolýar. Yani din gününiň eýesi, kıyamet gününiň eýesi bolan üçin iyyake na'budu ve iyyake nestaîn we sana gulluk edýär, senden kömek sorýar. Bu haýsyna gelýär. Abadat tagirýär, we adalet tagirýär. Adalata ýanky Malik yevmiddin adalet tagirýär. Çünkü kıyamet günü näme diýär? Allah Teala her kimin öz amanına göre hakkını berýär. Adaletli bir şekilde. Malik yevmiddin hem adalet dedik. İyyake na'budu ve iyyake nestaîn. Abadat barada bolýar. Ondan soňra galanam näme? Dilegi bolýar. İhtinas sıratal müstakim, bizi doğru ýoluna gönükdür. Sıratellezine en'amte aleyhim. Son ayet-i kerimesinde de näme? Nübüwwet bar. Yani özlerine nigmat berilenden ýoluna diýär.
Birinji nimat berilenem Nisa surasynyň 69-njy aýatyna geçýär, ýani peýgamberler bolýar. Ona bäram nübuwwet bolýar. Onu nämeken Kur'an-ı Kerim'iň bütün mazmununy Fatiha öz içinde jemleýän eken.